Meniň beçelerim atasyny sorydy. Men nime dejagym bilinmen. Ya kardeşim deyin ki teslim ettik ya. Ya mert birisi yok mu aranızda ya? Kadın bir yıldır ağlıyor dört çocuğumun babası nerede diyor ya. Öldü mü kaldı mı diyor ya. Bir şey söyleyin diyor ya. Türkmenistan'a mı gönderdiniz diyor ya. İçişleri Bakanlığı ya. Mundan bir ýyl ozal Türkiýede iki türkmen aktiwisti Alişer Sahatow bilen Abdylla Urusow yzsyz ýitirim boldy. Olar sosial mediada Türkmenistanyň häkimiýetlerini tankytlaýardy we ýurduň içinde aç-açan gürrüň etmesi kyn bolan meseleleri gozgaýardy. 2025-nji ýylyň aprelinde Türkiýäniň häkimiýetleri olary tussag edip, deportasiýa merkezlerine ýerleşdirdi. Kazyýet olaryň Türkmenistana iberilmegine rugsat berdi. Emma on dördünji iýulda Türkiýäniň Konstitusion kazyýeti deportasiýany wagtlaýyn togtatdy. Sahatow bilen soňky tassyklanan aragatnaşyk 24-nji iýulyň agşamy boldy. Edirnedäki deportasiýa merkeziniň resminamalaryna görä, şol gün iki aktiwist hem azat edilipdir. Ýöne olar maşgalalarynyň ýanyna barmady we şondan soň aragatnaşyga çykmady. Türk polisiýasy olaryň serhetden geçendigi barada resmi maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Hukuk goraýjylar olary gizlinlikde Türkmenistana iberen bolmaklarynyň mümkindigini çaklaýarlar. Bir ýyl geçdi, emma maşgalalar esasy soraga henizem jogap alyp bilmedi. Türkmenistanda za 30 let prezident ýokdy, ponimaýte? I eto ne eto glava, skažem tak, awtoritarnyý awtoritarnyý awtoritarnogo režima, da? Alişer bilen Abdylla nirede? 22-nji iýulda Amerikanyň Kongresiniň ýanyndaky Adam hukuklary boýunça komissiýanyň brifinginde hem Türkmenistandaky syýasy tussaglar we zor bilen ýitirim edilmeler meselesi gozgaldy. Truth Accountability guramasynyň müdiri Keýt Uoters Olary diri görkeziň halkara kampaniýasynyň Türkmenistanyň jeza ýerine ýetiriş ulgamynda ýitirim bolan 162 adamy hasaba alandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, hakyky san has köp bolup biler. Türkmenistanda metbugat, söz we ýygnanyşmak azatlygy ýok, ýurtda erkin we adalatly saýlawlar, şeýle hem kadaly işleýän kazyýet ulgamy ýok. Hökümete degişli bolmadyk guramalara gözegçilik edýän gazaply kanunlar sebäpli raýat jemgyýetçiligi gizlin işlemäge ýa-da ýurdy terk etmäge mejbur bolýar. Syýasy oppozisiýa ýok, hökümeti iş ýüzünde ýerine ýetiriji häkimiýet ataly-ogul topary dolandyrýar. Hukuk goraýjylar Günbatary Aşgabat bilen ykdysady hyzmatdaşlygy adam hukuklarynyň ýagdaýyndan aýralykda alyp barmazlyga çagyrýar. Olary diri görkeziň kampaniýasynyň ýene bir wekili Ýuriý Jibladze Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Günbatar hökümetleriniň geosyýasy we ykdysady bähbitleri ileri tutmaga ýykgyn etmegi göze ilýän hem bolsa, adam hukuklaryny goraýjylaryň Amerika we Ýewropa Bileleşigine Türkmenistandaky syýasy repressiýalar barada ýüzlenmelerini dowam etdirýändigini aýtdy. Olar Türkmenistan bilen adam hukuklary boýunça dialogyň dowam etdirilýändigine bizi ynandyrýarlar. Olar munuň göz üçin däl-de, çynlakaý alnyp barylýandygyny aýdýarlar. Ine, ýakynda Aşgabatda bolan duşuşyklarda adam hukuklary boýunça ýyllyk dialogyň nobatdaky tapgyrynda anyk sowallar gaýtadan berildi, takyk ýagdaýlar öňe sürüldi. Taraplaryň sözlerine görä, türkmen tarapy Ýewropa Bileleşiginde alada döredýän käbir adamlar barada käbir maglumatlary beripdir. Emma gynansak-da, ozalky ýyllarda köp wagt bäri dowam edişi ýaly bu maglumat köpçülik üçin bolmady. Türkmen tarapy bu diňe Ýewropa Bileleşigi üçin diýen şerti goýupdyr. Ol ne tussaglaryň ýakynlaryna, ne-de jemgyýetçilige elýeterli edildi. Tussaglaryň hossarlarynyň ejir çekmegi dowam edýär. Bu diňe iki aktiwistiň başdan geçiren wakasy däl. Türkmen hökümetini açyk tankyt edýän türkmen raýatlary soňky döwürde daşary ýurtlarda ýitirim bolýar. Soňky üç ýyl bäri dereksiz ýiten ondan gowrak adamyň Türkmenistana alnyp barlandygy köpçülige mälim boldy. Resmi Aşgabat bu ýagdaýlar barada açyk düşündiriş bermeýär.